Rus goşunlary Ukrainanyň şäherlerini bombalamagy dowam etdirýärler. Esasy nişany Harkow ýaly bolup görünýär. Emma Ukrainanyň ýaragly güýçleri ýurdun käbir sebitlerini ýagdaýyň üýtgenligini we goranyş goşunynyň ilkinji gezek hüjüme geçenligini aýtdy. Rus raketalary Ukrainanyň paýtagtyndaky telewizyon minarany urdy. Bu deska Holokost kırgınçylygynyň pidalarynyň Babiar ýadygarlygynyň golaýyna ýerleşýär diýip Ukraina hökümeti 1 martda Rus güýçleriniň Harkow merkezi meýdançasyny we şäheriň beýleki araýat ýerlerini bombalaýan wagtyny aýtdy. Ukrainanyň içeri işler ministrligi telewizyon diňiň tögereginden göterilen tüsse bulutlarynyň suratlaryny çap etdi. Golaýda ýerleşýän Babiar ýadygarlyk merkezi geçen ýyl faşistler tarapyndan köpçülikleýin kırılan adamlaryň hatyralarynyň 80 ýyllygyna gawada açylypdy. Yerli medeniýet teleýaýlym diňiniň golaýyny bir näçe partlamanyň bolanlygyny we şondan az wagt soň Ukrain telegepleşikleriniň efire çykmagyny besedenligini habar berdi. Prezident Volodymyr Zelenski Twitter'de bu zarbalar netijesinde adından 5 adamın ölenligini aýtdy we 1941-nji ýylda faşistler şäheri basyp alanyna gyrylan 10 miňlerçe ýewreýiň, erkekleriň, aýallaryň we çagalaryň hatyrasyna dikilen Babiar ýadygarlygynyň ýerleşýän ýeriniň topa tutulmagyna gahar gadap bildirdi. Egerde dünýä Babiarda şol bir ýere bomba taşlanýan wagtynda sesini çykarmajak bolsa 80 ýyllap indi hiç wagt gaýtaranmaz diýmeň näme manysy bar? Adından 5 adam öldürildi. Tarih gaýtalanýar diýip Zelenski dünýä jemgyýetçiligine ýüzlenip aýtdy. Ýadygarlygyň medeniýet wekili bu ýerdäki ýewreý gonamçylygyny reper ýetenligini, ýönen tek pretendiýanyň möçörlerini keskitlemeň aňsat däldigini aýtdy. Izrail'in Daşary işler ministri Yair Lapid bu ýagdaýy ýazgardy we Israil'in islenlik getirilen ziýanyň öwedini dolmagy kömek etjekdigini aýtdy. Biz bu ýeriň mukaddesligini gorap saklamagy hemde hormatlamagy çagyrýar diýip ol özüniň Twitter hasabyna aýtdy. Bu hüjümler barada habarlardan gysga wagt soň Zelenski Abaşanyň prezidenti Joe Biden bilen telefonna gurlaşdy. Ruslara garşy sanksiýalarda Abaşa ýolbaşçylygy hemde Ukraina gorunmak kömegini bermek maslahatlaşyldy. Biz basyp aljagyny mümkin bolýança çal togtatmaly. Gollagyňyz üçin sag bolun diýip Zelenski Twitter'da aýtdy. Aktamyň resmisi iki lideriň telefonuna 30 minutda göregi gurlaşanyny aýtdy. Zelenski Reuters we CNN telekanaly bilen eden söhbetdeşligini haýsy hili parahatçylyk gepleşiklerini ýol açylmadan odal Orsiýetiň adamlary bombalamagyny besetmeligini aýtdy. Russiýanyň harby howa güýçleriniň hüjümlerini togtatmak üçin Zelenski NATO agdalaryny uçuş gadaganlyk zonasyny giýirmäge hem çagyrdy. Kiýew hemde Harkow şäherlerine edilen hüjümler Ukraina paýtagtynyň daşyna Rus goşunlarynyň 65 kilometrden gowrak uzaklyga odaýan ýolly artilleriýa we sowutly ulaglar kergeniniň uzyň hatary düzülen wagtyny edildi. Demirgazyk Günwatar dewletiň paýtagtynyň merkezi meýdançasyna we şäher häkimliginiň binasyna urulan ganly zarbalardan soň Zelenski Harkow bombalanmagyny uruş jenaýaty we terrorçylykly hereket diýip häsiýetlendirdi. Bu hili hüjümden soň Russiýa terrorçy ýurt bolýar diýip Zelenski aýtdy. Rus goşunlary Ukrainanyň şäherlerini bombalamagy dowam etdirýärler. Esasy nişany Harkow ýaly bolup görünýär. Emma Ukrainanyň ýaragly güýçleri ýurdun käbir sebitlerini ýagdaýyň üýtgenligini we goranyş goşunynyň ilkinji gezek hüjüme geçenligini aýtdy.